Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Wagty tarap ýurdumyzda haýçälikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdyrys. Wagty tarap Türkmenistan döwletimizde nurana bayramçylyk, halkara wenanlar güni uly dawarlary eslenip giňden toýlandy. Giňerimde guralan bayramçylyk dawarlary hormatly prezidentimiň başçylygyna berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe wenan mertebesiniň belente tutulýandygyny aýdym görkezýär. Halkara Wenanlar gününiň öňsýeresinde akpurtlar ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary, uly dawarlary eslendi. Aýratynam hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň ministrler kabinetiniň şu ýylyň 2 aýyny ýerine ýetirilen işleriň jemlerini başlanyp, sanly ulgam arkaly geçiren mejlisinde edit enilerimizi, mehriban gelin-gyýlarymyzy bu nurana bayram bilen gutlady. Men edit enilerimizi, mehriban gelin-gyýlarymyzy halkara Wenanlar onu olan 8 Mart bayramı bilen tüýsürekden gutlaýar. Mehriban Wenanlarymyza bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny we bagtyarlygyny arzu edýän. Hormatly Wenanlar bayramyňyz gutly bolsun. Şeride hormatly prezidentimiz köp çağaly enelere eni mehri diýen hormatly ady dakmak hakyna permana gol çekdi. Şonuň ýalym sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisiň dowamyny hormatly prezidentimiz käbir köp çağaly enelere ýaşaýy jaýlaryny bermek bardy da karara gelendigini aýdyp, ýaşaýy jaýlarynyň açarlaryny gowuşdurmagy tapşyrdy. Milli liderimizden garaşdyrdy. Beýtarap Türkmenistanyň winanlaryny iwren bayramçylyk gutlawyny ösüp barýan ýaş nesilleri watan söýjilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelemekde. Watanymyzda, halkymyzda, jemgyýetimizde we maşgala kymmatlyklaryna söýgü we hormat duýgularyny kemale getirmekde. Mehriban enelere möhüm ornuň değişdigini belleýär. Yeni mehri diýen hormat adamyna atyp bolan köp çağaly eneleriň jemgyýetimiziň we döwletimiziň bitirinen hyzmatlarynyň aýratyn ikrarnamasy, winanlaryň watanymyzyň mundan beýlegem güllä wesmegine goşundynyň tasdiklanmasydyr. Ýurdumyzy enäniň we çağanyň hukuklaryny gorumak babatda kanunçylyk ulgamy kämilleşdirilýär. Olaryň saglygyny gorumagy, çağlaryň dogry derejeli ösüşini üçin etmäge, köp çağaly maşgalalara durmuş gollugyny bermäge gönükdirilen maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Köp çağaly maşgalalara hemme tarapdan gollugy bermek, olaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Halkara Wenanlar güni münasibetli ýokary amatly bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň açarlary köp çağaly maşgalalara gowuşurly. Olar bu dawral gününe uly ruh bilenlik bilen jaý toýlaryny toýladylar. Eniler ýurdumyza amal aşyrylýan oňyn özgörtmeler, awadan durmuş, Wenanlary hemme tarapdan iş üçin dördülýän şertler, ýaş netiller hakyna edilýän alada, halkymyzyň ruhy aklak kymmatlyklarynyň artdyrylmagy uğruna amal aşyrylýan işler üçin hormatly prezidentimiz ene ýüreginden tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Şu bahar günlerinde ýurdumyzyň Wenanlarynyň adyna gutlawalar hemde mehirli arzuwlar aýdylýar. Konsertler, sergiler, bäteşikler, durly duşluklar hemde beýleki çäller olara başlanýar. Mehriban enelerimize, uýolarymyza, gyýdarymyza iň gowy arzuwlar beýan edilýär. Maşgala ojagyny wepallygy bilen jemgyýetiň sağlaşygyny emele getirýän Wenanlaryň bahar bayramy, Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmaň watany şygaryny beslenýän şu ýylly aýratyn many-mazmuny bolýar. Şunun bilen maglykda 8 Mart güni halkara Wenanlar gününiň öňsýeresine ýaglandyrylan giň öçberli dawarlaryň öz bolşy dowamyny urly. Bugun belent ruhy wesinin aýdym sağly çykyşlar, gelin gyýdar aýdylýan hoşniýetli gutlaw sözleri we bayramçylyk dawarlary bahar pasynyň bu ajaýyp gününiň ähmiýetini hasam belende götürdi. Sowda Senat idarasyna ýurdumyzyň ähli gelin gyýlarynyň hormatyna bayramçylyk konserti geçirildi. Onda meşhur estrada aýdymçylary, durly aýdymsaz we dörejlik bäteşikleriniň ýeňjiler çykyş edip, gelin gyýlaryny bereklediler. Türkmen döwlet tank toporynyň artistleri, dokmaçylar, ferpay, galkynç, folklor toporlary, meňli tank topor aýdym sağly çykyşlaryň dawrasyny belende götürdiler. Konsertiň maksatnamasyna ajaýyp aýdym sağlar, folklor çykyşlary, meşhurlyk gadanyň we täze aýdymlar, nusgaw sağlar, döwrügap çykyşlar şeýle daşary ýurtlaryň aýdym sağlary ýanglandy. Munyň özi Türkmenistan parakatçylygyň ynançmaň watany şygarasynda geçýän ýylda 8 Mart bayramyny giňden dawrlandyrýan halkara birleşiginiň bir bütünliginiň aýdyň nişany urly. Bu ýerde guralan dawara köp çağaly eniler, zähmet weçiranlary, önümçiliň öňdewarjylary, jemgyýetçilik guramalarynyň işçiň agdalary, alymlar, medeniýet işgärleri we dürli pudoklarda zähmet çekýän gelin gyýlar gatnaşdylar. Şerde bayramçylyk dawrasyna daşary döwletleriň ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň, halkara düzümleriniň aýal gyýlardan ibaret wekiller çağırdylar.
Olaryň dürli öwüşgünli ajaýyp çykyşlary, zenanlary bolan biýmeşwer söýgü, öý ojaklaryň söýüsi, diýip disturlar saklaýan, mehr, hoş niýetlik içilýän eneleri başynyň çena bolup ýanlandy. Munyň özi türkmen halkynyň cennet enäniň aýygynyň astyna diýen paýhatly jümlesiniň aýdyň beýany urly. Olar aýdym sallaryny ýurdumyzyň zenanlaryna başladylar. Bu çykyşlar eneleri bolan söýgü, hormat, hoşallyk duýgulary we nurany arzuwlar bilen goşdy. Täze taryhy ýamyň zähmetsewer zenanlary, milli ruh gymmatlyklary hemde halkymyzyň dördün dünýä nusgulyk diýip disturlaryny döwrewap derejede dowam etdirmek bilen döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyny bolup geçýän möhüm wakalary işe gatnaşýarlar. Olara döwlet häkimet we dolanyş idaralaryny, ykdysadyetimiziň durly puduklaryny, ilim we bilim, medenet we saglyk guraş urlaryny zähmet çekýärler. Telekeçilik işini alyp barýarlar we mehrwan watanymyzyň belent derejelere ýetmegini, hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen ýabyňlandyrylan oňyn özgörtmeleriň amala aşyrylmagyna münasip goşunt goşma arkaly jemgyýetçilik işleri bilen meşgulanýarlar. Ýokary bilim we belent hünär derejesi, olaryň oňyn teklipleri ködürlemegi zenanlaryň işiniň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň zenanlary her ýylla döwlet syýylyklaryna, orjinlary we medallary münasip bolýarlar. Milletiň ruhy, ahlak gymmatlyklaryny saklamakda, sagdyn durmuş ýolgalaryny wagt etmekde, ýurdumyzyň geljek bolan ýaş nesilleri döwrewap derejede terbiýelemekde, olaryň möhüm orun eýleýänligini aýratyn bellemeler. Bahar pasyryň ajaýyp günlerini gelin gyýdara dabaraly, mehirli we ören şahatlykly gutluk sözleri aýdylýar. Olar çeperçilik we muzey gymmatlyklarynyň sergilerini, telerazi gepleşiklerde we metbuat sahypalaryna öz beýany tapýar. Häzirki döwürde ýurdumyz täzeleniş ruhuny dem alyp, ähli adamlaryň oňyn başlangyçlaryna, awadançylygyna, maşgalalaryň bitewligine we agdyberligine oňyn täsir ýetirýär. Bu urda döwletimizde bitirilýän işlerem dünýä nusgulykdyr. Maşgalada esasy orunyň eneleri degişligi gurrunsyz hakykatdyr. Munyň öz ruhy, medeni bitewligi, birek bolan söýgü we alada esaslanýan köp asyrlyk ýolgularyň münasip dowamydyr. Bayramçylyk konsertiniň ahyryna diýarymyň owudun Bagtyar zenanlary atly aýdym ýanlandy. Ol ýurdumyzyň ähli enelerine, gelin gyýlaryna söýgüli we mehrwan zenanlary başlandy. Çünki gelin gyýlar dünýämiziň bedegi, onuň awadançylygy bolup durýar we ajaýyp sağlaşyk, şatlyk, ruh welekli geçilýär. Ýurdumyzyň aýal gyýlary döwletimizde oňyn özgörtmeleriň amala aşyrylýanyny, parahatçylyk we dörejiligiň möhüm şerti bolan awadan durmuşyň üpçün edilmegi uruny zerur şertleriň dördülýäni üçin hormatly prezidentimiz çuňur hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň türkmen halkyna bagşladan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni eziz enelerimize, eşiretli zamanamyzyň gül gonşulary, mehrwan gelin gyýlarymyza belen sarpa goýulýar. Garaşsa, hemeçelik beýtarap diýarymyzyň ähli kunjugynny halkara zenanlary günü başlanyp, ýokary ruh weletli weslenip geçirilen aýdym sağly dawarlardyr şäherlerem, gözellik bayramynyň şanyny hasam belende götürdi. Şu günler Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmeň watan ýylynyň bahar aýynyň ilkinji günlerini güneşli diýarymyzda halkary zenanlar gününe başlanyp kurulýan dürli medeni köpçülikden şäherleri Ahal welaýatyna da bir-birini ulaşýar. Şanly seni münasibetli Ahal welaýat häkimligi, welaýat medenet müdürligi, welaýatyň zenanlar hemde jemgyýetçilik guramalary tarapyndan zenan gözelligi bahar ýa-da ýaraşyk diýen at bilen welaýat derejesinde geçirilen dawarada aýdym saýdyň belentden ýanglanan hoş owazyny beslendi. Welaýat merkezi äne şäherindäki dürli öwüşgünler beslenen bagyt toy mekanyna şatlyk şowkuny geçirilen dawarada aýdymçylaryň, ustat sazynarlaryň, şeýle tan toporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna milli liderimiziň alyp barýan rowaj işleri, ata watan, ene mukaddesligi, hemde pek söýgü we palyk ýaly ajaýyp duýgular özüniň çeper beýany tapdy. Halkary zenanlar günü münasibetli Akbuğday, Kaka, Sarıgыс, Beherden, Göktüp etrap häkimlikleriniň, medenet bölümleriniň, ýaşlar guramalarynyň, demokratik we agrar partiýalaryň, kärdişler kılçyklarynyň guramaklaryna geçirilen dawarlar diýseň täsirli boldy. Turwaşdan aýdym saýdyň hoş owazyny beslenen bu dawarlarda medenet we synyň diýişgärleriniň halkary zenanlar günü münasibeti, ýöre taýýarlan çykyşlarynyň hoş owazy halpary ornady. Ustatlyk bilen ýerine ýetirilen joşgully mukam bolup ýanglanan aýdym saýlarda hemde tanklarda milli liderimiziň baş bolmagyny berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni, ykbaly göterilen mehrwan halkymyzyň, güler ýüzli zenanlaryň, parahat watanymyzyň, milli medeniyetimiziň, berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň, eşiretli ýaşaýyşymyzyň hemde pek söýgüniň wasby has belentden ýetirildi.
Halkara Dinanlar gününe başlanıp Babaday Xan tejen itiraplarının ve tejen şekerinin, itirap käkimliklerinin, medeniyet bölümlerinin, yaşlar guramalarının, demokratik ve agrar partiyaların, kerdişler klasiklarının guramaklarını geçirilen davarlarım, deysen tiyafirli olli. Şol davarlarda il günümüzün milletin arkadağına, mehriban watanımıda guvanç buytonslarının eğitilmeldiginin aydın misalı olli. Kalp joşturucu duyguları beslenen davarlarda aydımsa topolarının belintten yanlanan çıkışlarının gowun götürücü yakımlı owazy kalplara şatlyk paýlady. Şol çıkışlarda berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň güneşli diýarymyzyň hormatly prezidentimizin insanperwer adyl siýasatynyň ýurt asudalygynyň işretli ýaşaýyşymyzyň mehrem eneleriň hemde Türkmenistan paragatçylygyny anaşmaň watan ýylynyň wasby öz beýany tapdy. Berkar watanymyzyň çar kunjuna bolşy ýaly Balkyn vilayetine de halkara dinanır günüň hormatyna gurulan dawaralar ýokary derejede ýaýwanlandyrylyp, baý mazmuna, eýtilmez joşgyna aýratyn ähmiýeti berilýär. Balkyn vilayet häkimliginiň vilayet dinanır bölüminiň beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň hemde vilayet medeniýet müdürliginiň bilelikde geçiren dawarasy berkarar döwletde halkyn bagtyar, alkyş sede, şöhret sede arkada diýilip atlanyrly. Dawarada hormatly prezidentimizin halkara dinanır günü münasibetli bayramçylyk gutlawynyň ruhlanan Balkyndy ileşlermedi. Il ölsümidi baky bagtyarlyga ýetirip, berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne eýeden gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaraň dowamyna vilayetiň aýdymsa tans halk töreçilik toparlarynyň şoğuny çykyşlaryna orun berildi. Balkanly medeniýet we sunugy değişgärlerdir talip ýaşlar özleriniň döwrewap aýdymsazlary bilen halkara dinanlar günüň mehriban gelin gyýdlarymyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň gahrman arkadagymyň paratatly başdonlugyna il ýurt bähbetli umumy adamzat ähmiýetli tutumly işleriniň sapaly durmuşymyň tebigat gözellikleriniň wasbyny getirdiler. Vilayet we şäher häkimlikleriniň, vilayet şäher dinanlar bölümleriniň, vilayet medeniýet baş bilim müdürlikleriniň hemde vilayet ýürütme sunat mekdebiniň bilelikde guramaklaryna Balkanawa şäherindäki Bagyt köçkü toý dawaralar merkezine berkarardyr ýurdumyz bagtyardyr döwrümez sag bol edi arkada uzak bolsun ömrüňiz diýen at bilen geçirilen dawara hem ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Halkara dinanlar günü münasibetli vilayet häkimliginiň ýaşlar guramasynyň Balkyn vilayet geňeşiniň we vilayet baş bilim medeniýet müdürlikleriniň bilelikde guran bayramçylyk dawarasam biz arkadagly watanyň bagtyar ruh bilen çağlar diýen at bilen alyslara ýaňsarly. Türkmenistan paragatçylygyň we inançmaň watan ýylyna ýurdumyzda ajaýyp bahar bayramy aýratyn maňy mazmuny betlenýär. Hormatly prezidentimiziň dinanlar hakdaky aladatynyň durmuş hakykatyna eýe bolýanlygynyň alamatlary ugudan baharyň ilkinji günlerine giňden mellenýän halkara dinanlar gününiň dawaraly pursatlarynda has aýdyň ýüze çykdy. Daşowut vilayet şäher häkimlikleriniň, dinanlar guramatynyň vilayet itirap şäher bölümleriniň, demokratik agrar partiýalaryň vilayet şäher komitetleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň, ýaşlar guramatynyň vilayet şäher geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna halkara dinanlar günü münasibetli geçirilen dawara birdir türkmen dinanlarynyň ýüregi diýilip atlandyryldy. Gözelligi, dörüjligi, hoş niýetligi öňe jemleýän bu bayram dinany tarpa goýmak, olaň mertebetini bilen tutmak ýörelgelerini öňe jemleýär. Mehriban käbilerimiz, gelin gyýlarymyz jemgyýetiň iň hormatly adamlardyr. Şu bayramçylyk günlerini muň özi bütün aýdynlygy bilen ýüze çykýar. Bu ýerde zehinli sunugy diýişgärleriniň aýdym sahly çykyşlaryna da uly orun berildi. Zehinli sunugy saatlarynyň ýaş ýerine ýetirjilen çykyşlary bayramçylyk gününiň belent ruhyny has artdyrdy. Şol çykyşlarda türkmen dinanlarynyň nusgalyk kiýetleri, görüm görellileri, gözellikleriniň belent teňde wasby belentden ýetirildi. Türkmenistan paragatçylygyň we inançmaň watan ýylynyň bu dawarasy aýratyn täzeçiligi we ruh belentligi bilen tapawutlandy. Bu ýerde ýerleşdirilen gadim we müdümi gymmatlyklarynyň sergisi ajaýyp görnüşlerini üstüne ýetirdi. Gelin gyýlan elişleriniň haly we haly, keçe we keçe önümleriniň durly görnüşleri, gözaşyny gadimiýetden alyp gaýtýan ustaçylyk, zergärçilik sunatynyň önümleri we dinanlarymyzyň ajaýyp şaýtepleri, beýleki gözel görnüşler kim bilen ünsünjekdi. Ajaýyp bahar patynyň ilkinji günlerine bellenýän halkara dinanlar günü münasibetli dinanlar guramatynyň Daşowut vilayet şäher itirap bölümleriniň hemde vilayet medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryna bagtyar dinanlar bagtly eneler atly aýdym sahly dawara geçirildi. Bu ýerde zehinli sunugy saatlarynyň ýerine ýetiren aýdym sahly çykyşlary dawaran şatlygyny has belendi götürdi.
Dawaran geçen yerine ýaýbanlandyrılan milli öwüşgünle sergem oň täsirligini artdyrdy. Sergide gelin ýyllarymyzyň çeper elleri, ihlasy, ukuyp başarnygy bilen döredilen gözel we nepis haly önümleri, eli işleriniň durly görnüşli gelin ýyllarymyzyň bedeg şaýtepleri dawara aýratyn öwüşgün çaýdy. Döwrümüziň dörejlik joşguny, izid watanymyzyň ýeten belent derejeti, milliligi ýugurlansyňyt, çykyşlyň içinden er şargaç bolup geçdi. Halkara Dinanlar Günü münasibetli Demokratik Partiýanyň Daşaw Dylayt bölüminiň hemem Aratenat Orta Hüner Oku Mektebiniň bilelikli guramaklaryna talip gyýylyň aratyna bätleşik geçirildi. Bätleşiň şertlerine görä ine mamalarymyzdan gözden şalqaýtýan nagyşlyň nepitligi, oňy siňen sirli şekilden aýratynlyklary barada gurrun etmek bilen talip gyýylar öz ukuyp başarnyklaryny açyp görkezdiler. Ýurdumyzyň Rewap vilayetinde de mukaddesliň hemde gözelligiň bayramy, halkara Dinanlar gününe bagyşlanan dawralarda çäreleri ýokary ruhlentligi, şatlyk şowkuny betlenip geçirildi. Rewap vilayet we Türkmenawat şäher häkimlikleri, Dinanlar bölümi vilayet medeniýet müdürligi tarapyndan Bagtyarlyk döwrüniň Bagtyar Dinanlar diýen at bilen geçirilen aýdym sarda dawra eşretli tamanamydan hoş owazly senaty bolup alyslara ýaňsarly. Garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watan ýeriniň Pasylyň sultany ajaýyp bahar paslanyň ruhyna laýyk täzeleşikli bedelen vilayet medeniýet merkezine geçirilen bu dawarada Seyitnazar Seýdadna Döwlet drama teatrynyň eni mertebesini arşy götürýän joşgunly ide we sadly kompozisiýasy Gahrman arkadağımızın halkımızın bagtyarlygyna, sagdanlygyna we ruhlenetligine önükdirilen nusgalarlyk ýörelgelerini, baky berkarar diýarymyza gül-gülistan bolup gadam basan ajaýyp bahar paslany, edid inelerimizi, milletiň ýüzüniň tuwagy bolan mehriban gelin gyzlarymyzy, mukaddes söýgüni wasp edýän belent kenglaýdymlar, çalar dörejlik toparlarynyň nesilleň bagtyarlygyny wasp edýän şowkunly çykyşlary, gözellik bayramyna aýratyn ruh çaýdy. Bayramçylyk konsertiniň dowamyna ene mamalarymyzdan nesillerimize miras galan ýokary ahlaklyk, insanperwerlik ýörelgelerinden, dinanlarymyzyň nusgalyk edim gylymlaryndan gözbaş alýan joşgunly tantlar hemde mukaddes däplerimizi, halkymyzyň insanperwer ýörelgelerini açyp görkezýän folklor toparlarynyň milli ruhumyzy dawaralandyrýan çykyşlary kalplere öçmejek mehir çaýdy. Dawaraň dowamyna ýerine ýetirilen sungy eserlerine arkada prezidentimizin edid enelerimize, ýurdumyzyň mehriban dinanlaryna goýgan benin sarpasynyň şöhretlendirilmegi, ajaýyp pasylyň elkinji bayram bilen beýik saatlaşygy emele getirdi. Bayramçylyk dawratynyň geçirilýän ýerine ýaýbanlandyrylan sungy eserleriniň sergilerim ýokary ruhlentligi betlenip, dawara aýratyn rowş çaýdy. Vilayetin Kerki köýtüne Halaç Saýet etrap häkimlikleriniň, Dinanlar birleşiginiň etrap bölümleriniň, Demokratik we Agrar partiýalyň etrap komitetleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň, ýaşlyk uramasynyň etrap geňeşleriniň, etrap medeniýet bölümleri bilen bilelikli ugamaklaryna, dünýäniň bar görkü enedir ene diýen at bilen Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watany ýylnyň görkany bayramlarynyň biri, halkara Dinanlar Günü münasibetli geçirilen çäreler kalplarda ýatdan çykmajak duýgular döretdi. Ýokary ruhlentligi betlenip geçirilen dawaralyň bütün dowamyna ýerine ýetirilen joşgunly tantlar, milli mirasymyzdan, asyrly däplerimizden gözbaş alýan folklor toparlarynyň şowkuny çykyşlary bilen utgaşan şirni wazly aýdymlarda, arkada prezidentimizin halkymyza bagş eden nurana dünýäsiniň, mehriban inelerimiziň ýurdumyzda belentden belent tutilýän Dinan tarpasynyň tebigaty ajaýyp serpa ýapan bahar faslynyň wasby belentden ýetirildi. Sekinci Mart bayramy halkara Dinanlar Günü münasibetli Mar welaýatyna geçirilen dawarlar welaýatyň Bagtyar ila tarapyndan mehrem inilerimize, güllerden görkli gelin gyzlarymyza goýulýan belent hormat sarpaň alamaty bolup, ol gowun götürji pursatlar betlenýär. Mar welaýat häkimliginiň, Türkmenistanyň Dinanlar birleşiginiň Mar welaýat bölüminiň, hemde Mar welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikli urnamaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy ýurdumyzyň Bagtyar dinanlaryna goýulýan belent hormat sarpaň aýdyň beýany urly. Türkmenistan parahatçylygyň anançmagyň watan ýylymyzda bellenýän bu dawarany welaýatyň medeniýet ösürmegi diýişgärleri, ussat aýdymçylary, tam toparlary, ýürüýte saatçylyk goçaglar syngut mekdepleriniň wekinli ýaşlary, döwrwap çağlar tam toparlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan aýdym saatly çykyşlar bilen bezeldiler.
Bagtyarlyk döwrümizin ruhuny laýyk derejede belent keňlerde aýdylan aýdymlaryň, ýanglanan şerin mukamlaryň ýerine ýetirilen döwrüwap tanışlaryň şadlyk şowkuny uzaklara ýaňsalyp, toý şadlygyny döretdi. Göňülleri galkynlaryň bayramçylyk çykyşlaryny Mehriban we Gahrman arkadamyzyň wenanlaryň zäkbeti, bagtyar durmuş hakyny amala aşyrýan rowaj işleri, edep terbiýanyň mektep gataplanýan mehrem inilerimiz we bagtyar wenanlarymyz giňden wasp edildi. Davradaky ýürekleri joşdurýan şerin mukamlar, bagtyarlyk döwrümizde mehriban wenanlar bardy, uly aladalar edýän, milli liderimiziň adyna tüýsürekden çykýan alkyşly sözler bolup ýanlandy. Bagtyar wenanlaryň bayramçylygy münasibetli, mar şeker, türkmengala, murgap, garagum, mar etrap ýakymlyklarynyn, etrap wenanlar hemde medenet bölümleriniň, demokratik we agrar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, kärdi şarklaşyklarynyň şeker we etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň, şeker we etrap medenet bölümleriniň gurnamaklarına geçirilen dawarlarda medenet we synod satlary, tanf topolary çykyş etdiler. Medenet işgärleriniň uly hyjy bilen görkezden çykyşlary bayramçylygyň şowkuny artdyrdy. Ustatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym sallarda we tanışlarda hormat prezidentimiň alyp barýan ýylt bekwetler rowaj işleri, bagtyar zamanamyz, wenan gözelligi, mehriban gen gyýlarymyz giňden wasp edildi. Hormat prezidentimiň owa hyjylyk ulgamyny ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak babat edýän taýsyz taýlalary ýurdumyzyň zäkmesýär ekrançy daýhanlaryny hasam uly üstünlikleri galkynarýar. Hut soňky ýyllaryň içinde bolsa ekrançylygyň beýleki uğurlar bilen birlikde gülçülügem aýratyn ösdürilýän uğurlaryň birini uğurly. Liverpoolatynyň çärje etrawynyň hususiýetçi daýhanlarym şuň kunlarda bahar pasynyň gelmek bilen ýyla dyşhanlarda dürli gülleriň uly tapgaryny ösdürip kemale getirdiler. Ýyla çykan şertlerini zähmet çekmekde ba tejribe toplan Liverpoolatynyň ekrançylary dürli göw gönümleriň bol hasyny ýetişdirmek bilen birlikde toýdur bayramlaryň bedegi bolan dürli görnüşli güller kemale getirmekde de ul usatlyk görkezýärler. Bu işde esasan welaýatyň çärje etrawynyň hususiýetçi baby daýhanlarynyň netijeli zähmeti bolsa, hasyn bellenmäge münasipdir. Ýylatyň bu görnüşli önümleri bolan islegini kanagatlandyrmakda hojuluklarda gülleriň intihafini we has gözel görnüşler saýlanyp ekliýär. Şol bir wagtyň özünde ustat gülçek ekrançylar tarapyndan daşary ýurtlaryň bu ugurda ba tejribeleri bu ilmiň gazananlar giňden öwrenilip, uzak wagtlap terligini saklayan görnüşler saýlanyp alınýar. Güller ýetişdirilenine yerli şertlere uýgurlaşan görnüşler döretmek babatda da utkoşukly işler ýoly goýulýar. Ekrançylar tarapyndan ýetişdirilýän gülleriň her bir düýbi uly alada bilen gurşalyp, esasan werur bolan gün toprak, howa, ýagtylyk ýaly wajyp şertler dol gözüňde tuturýar. Ahlasy we şowly çekilen zäkmet öz aýdyň netijesinden berýär. Muňa bolsa gülçe ekrançylar tarapyndan hojuluklarda ýetişdirilen owudyn we täfin gülleriň misalyny da aýdyňlyk bilen göz ýetirmek bolýar. Dürli renkli owadynyň täfin güller göreniň gözünde kundurýar. Ma'lum bolýar türkmen halkymyzyň arasynda güller gözelligiň we owudynlygyň iň beýik nişan hökmüne seredilip gelýär. Bu ýerde ýetişdirilen güller öz wagtyny we terligini halka ýetirmekde işler urumçylykly häsiýet eder. Höwes bilen ýetişdirilen tergüller sowda nokatlaryny we bazarlary köpçülikden urudylýar we olardan owudyn gülçemeler bolup, elýeter bahalardan halk köpçüligine höwürlenýär. Hormat prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhratly taryhymyzy halkymyzyň dörden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärler münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak bardy uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowur welaýatynyň çeperelligini gyzary öldür şuň dördülýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öndürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açyldy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nutgalyk el işlerini asyrlardan şuňlara ýetip gelen bu ajaýyp hünärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak barada uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowuz welaýatynyň Aktepe, Ruhwelent, Bollumsal etraplarynyň seperelligini gyzary özleri üçin döredip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümliň nusgalyk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Halkymyz milli gymmatlyklary diňe bir daşky görnüşi boýunça däl eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglançyklikda döredipdirler. Ýeşewur zenanlaryň taýýarlanan ajaýyp el guramalary, owodun nagyşly tahyýalary türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda münasip orun tutýar.
önümlüň owadan görünüşleri, owadan döwrümüň rowaşlyklary bolup göňüllerde buýsançlary diýär. Muň özi hormatly prezidentimiň peşkeş beren berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň hem de sanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmegiň ruhy belentligi bilen münasip utgoşýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 8 martda saat 20-den 9 martda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne 8-13 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 2-7 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýl bolar. Mary vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 2-7 gradus, gündüzüne 16-21 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulnordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 3-8 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýl bolar. Daşowd vilayatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl, gündüzüne 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirada kulmatardan tile sekundy 9-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 3-5 gradus, gündüzüne 13-15 gradus maýl bolar. Şeride ýurdumyz boýunça mart aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tolan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýat bassyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, basla görä geýilmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşler. Bu editleri berk berjä etseňiz, ýeriň islenip bassyny, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşürýär. Ýakly düşen özüne bolsa, halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ bolun ýerleşler.